Türkmenistanyň guramaçylykly terror toparynyň öňde gelen propagandisti Murat Mollayev çağlaryň öňünde halky kemsidici sözleri bilen sosial mediada fenomen boldy. Arasında rus diline hapa sözleri hem ulanan Mollayev şu yerin reklamasyny etjek bolýan diýip gygyrýandygy kameralara düşdi. Mollayev töweründäki hiç kimin gürlemeli däldigini batyl sesi bilen halkyň üstüne gıygyryp medeniýet daşy hereketler etdi we çağlaryň öňünde erwet nusga boldy. Bagtdan barly, arkadagly ferdarly, edip illeşler. Ýaşy goşuny ýaly Murat Mollayev hem terror toparynyň bizneslerini reklama edýändigi hemme mälim. Ýurtda gytçylygyň we açlygyň döwür sürýän zamanasynda Türkmenistanyna hemme zat gulala güllük kimin görkezmäge köp taraplaýyn finansiýan sözde dörejlik adamlary bolup halkyň öňüne çykýarlar.